Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 5 Awgust 2025-nji ýyl. Ene 2 gün märi Türkmenistan gaty uly tomoşa toý tutulýar. Şo barada size biraz maglumat berin. Ýa-da şu Türkmenistanyň maslahaty şu günkü söhbetdeşligimizi. Aglan etdiler ene 3 Awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres hana Aşgabatda ýa-da Aşgabatda däli Türkmenistana geldi diýdi diýmek Krasnodar'a gelip konupdyr. Indi bir näme maksat bilen gelinýär? Iglan edilen programa boýunça diýilýän zat deňize çykarlasy bolmadyk 32 döwletiň delegasiýasy ýa wekilleri gelip şu Türkmenistanyna ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň 3-nji ýedek geçirilýän maslahatyna gatnaşmaly. Onuň awazada geçirmeli dipdirler. Bolýa, bu nämeden emele gelýän zat? Ýadyňyzda bolsa Gurbanuly, onuň ogly ýa-da şol Antonio Guterres şular garynja gatnawyny ýola goýdular. Esasan şu ýylyň başyndan bäri bulan maksady näme? Esasan Gurbanulyň maslahatyla oň dogmasy bilen bular indi görüp oturýar dünýä äşgär edildi ýa dünýä paş edildi bilen alyp barýan jenaýetçilik bu siýasaty. İlkinji nowbatda öz Türkmen halkynyň garşysyna alyp barýan jenaýetçilik bu siýasatyny dürli tarapdan, dürli guramalar, dürli adamlar, dürli edaralar, dürli mass mediadan berilip dur ýygy giden ýyllar boýy inni bulara gaçyp giýgenere deşik galmak diýdilen bolýar. Indi şonuň üçin soňra iň esasy çykaran zadymyz bir Ukrainada 170 tany Türkmenistanyň grajdanlarynyň ýani watandaşynyň yesir alınmaly. Bular Orsiýet tarapynyň hakyna tutma kontrakty gol çekyp Ukrainalary öldürmäge gatnaşarlar. Indi biz şunu esasy tema edip allyk çykardyk, şunu hem ýaýradyk diýer. Nämeden ibaret? Näme üçin özüni bir tarap we öz başlyk diýip iglan edýän, garaşdy diýip iglan edýän Türkmenistanyň hökümeti Türkmenistanyň grajdanlaryny Ukrain Orsiýet arasyndaky uruşa bir tarapy ýani ýapça edip ýa-da yaranjanlyk edip ýani Orsiýetin arkasynda durmak üçin bizim Türkmen ýigitlerimizi Moskwa, Kazana urady ýa şo ýerde de kontraktlara gol çekdirip sana Orsiýetin grajdanlygyny berjek. Size ine jaý bilen öpçün etjek, ine size her aýda 100.000, 200.000 rubl berjek. Gidinde söwüşüm uruşum Ukrainalary öldürün. Ine şonuň üstüni açyp berdik. Şoň üçin talepnamany ýazyp otur her bir şol ýanky 95-nji ýylyň 10-njy dekabryna näçe döwlet şu Türkmenistany bir taraplyk statusyny bermelip el galdyran bolsa şu döwletlere ýazyp otur. Ine sizin el galdyran ýa-da razylyk beren döwletiňiz ýazyp oturan jenaýety şulardan ibaret. Enne şuň ýerde geçdi Birleşen Milletler Guramasynyň diňlenşigine çykaryljagyny bilýär, edeler hem şol. Şonuň öňünden gaçmak üçin bular nähilem bolsa şol Antonio Guterres'e yaranjanlyk edip oň dilini tapypmy, oňa sowgat beripmi, näme edipmi, şunu sen gel şol konferensiýaň bizde geçir, Türkmenistanyny bize awry bolar diýip ine kör awry gazanmak üçin 5-6 ýyllap tarhan nökerlik edýärler. Aýyň 3-nji Guterres geldi, diýmek beýleki delegatlarym geldi. 8-nji çellen tamamlanýan bolsa 8-nji bu tamamlanýan bolsa 5-6 ýyllap olar ine Türkmen halkynyň sümkün memoriýalar diýip aýdaýmyn, türkmençelep aýtsam. Az halkyň gözüniň öňünde bular şagal meslegini gurnaýarlar. Türkmenistanyň bir
özlerini yol bastı dip atlandıryan atalogul jenayetkarlardan başlaýly. Şu geçiriljek bolýan ýygnak ýa-da uşuk bulara näme berýär? İlkinji nowbatda öz halkyny ağırlamak üçin. Ana, gördüňizmi? Ana Birleşen Milletler Guramasynyň prezidentim gelip biz bilen tutaydy. Maslahat geçirýär. Ýani 32 döwletiň wekili geldi. Diýmek Türkmenistan dünýäde şuňaly awray bardy. O beýle däl. Olar şu kör awray gazanmak üçin şu tarhan nökerligi edip ötüler, urdum şalygy. Olum kimin hasabyna? Ene Türkmen halkynyň hasabyna. Türkmen halkynyň hazinasynyň ýa baýlyklarynyň hasabyna. Özüňiz pikir edip görün. Suwgutçylyk bar Türkmenistan. Ilatyň agy suw ýok diýen ýaly. Kan közen ýalar hemme ýerden 4 günjünem habar gelip durdy. Elektrik togy ýok diýen ýaly. Gece günü göçüp ýaty transformator butkalar ýarylyp durdy saçydama. İş ýok, aýlyk ýok. Ondan şu ýagdaýda da bular şo özüni bir gün häkimetde saklap alyp galmak üçin indi Birleşen Milletler Guramasyny we on prezidentini özüni galkan edip tutunýar. Şoň üçin enesi horramşalygy geçirýär. Gör bak ol geljek otadaki döwletiň wekillerine bular 5-6 ýyllap nähil hyzmat etjek. Näçe milyon, ýüzlerçe milyon belki dollarlar harca ediljek. Giderlerine ýany näçe sowgat salynjak. Bu bir ataloglar döwülçekli çykarmaýar. Şunukla. Ol 90-njy ýyllar ýanky şol bir taraplyk aralarına da Türkmenistan näçe nepis hallaryny bagorlap samolyotlar daşadylar diýip aýdandy. Ýalyn ýok, ýalyn bolsa çykardyr. Indi häzir şu gelen delegatlar näme bilen gidýär? Ýaltanmasaň hana tamojnaky işgärlerden sorak görün Krasnovodsk aýdarlar. Kim eli boş geldi, ýygyna nädik gaýdýar. Indi o gelen indi näme netije berjek? Indi şol gurulýan konferensiýa. Şo taýda 32 döwletiň ýarfy ýa ýarfynyň gowragy Afrika döwletleri. Diýmek 16-17-si Afrikadan gelýärler. Afrika gaýda, Aziýa gaýda, Türkmenistan gaýda. Birleşen Milletler Guramasy şol özüň ýok bolup barýan awraýyny, kör awraýyny saklamak üçin Türkmenistan men hemme çykdyjyň töleýän gelsen bolýa, maňa da kör awraý diýendir. Bir şo taýda gurunýar. Näme üçin olar gelip şagal meslegini etmeli däl? Eger sen çagyrýan bolsaň, mugut, ýoluňa mugut, iýje işleňe mugut, ýene-de ýanyň sowgatlyk aýtmaly. Indi şol konferensiýaň maksady näme? 5 tane dörli ýeme ýygnan şukurum şol 5 gün dowamyny. Aýny ara gatnaşygy ýygramlaşdyrmaly, logistikany ýani ýollar açmaly, köpörtmeli, ulartmaly, gelin gyýlan roluny ömetmeli, ýaşlary wezipe näme ol bir topar görlähe. Aslynda Türkmenistanyň owalym ýok, häzirim ýok, inden bolmajak zatlary, şu hyýallaky zatlary bir real durmuşy geçirýär ýa geçirjek bolýar diýen konferensiýany geçirýär. Urunapdyrlar da. Yurttaşlar oýlanyp görün, şu näçeli nämesi bar şu Türkmenistan içinde. Logistikany alyp göreli. Ýollar gurulmaly, döwlet ara gatnaşyklar ýygramlaşdyrmaly, serhetler açylmaly. Haçan serhet açylypdyr Türkmenistan 90-njy ýyldan bäri. Şondan bäri aýdyp gelýär, Türkmenistan ol diňe daşy serhet simaýlanyň umumy türme. O türmäň içinde. Oturanım türmede, türmäň daşyna olary o iýmit gatna diýenim, azygyny üçin diýenim, dermanyny getirýänim, ýene-de ejer çekýänim, olaryň türmede hiç yer çykmagy hukuky mümkinçiligi ýok. Diýmek, şo Türkmenistan umumy bir türme. Biz aýdyp berdik. Indi göterýärse de ýeter. Indi seredin bediyas ýollar açmaly, näme etmeli? Bir bulan öz dilini aýdýany gulagy bir eşdiýänmi ýurtdaşlar? Türkmenistanyna halkary ýüklere gatnadar ýaly gara ýol bir barmy? Aýa asfalt ýol.
O bolan arasyndaky ya içindäkin gurrun etmeli. Şäherary, welaýatary, respublikan okýal kesip geçen dört tarapy ýa-ni dünýä talapyna gabat gelýän ýollar barmy? Ýük gatnadyr ýaly. Ýok. Özüňiz görüp otursunuz hana internetde näçe diýseňiz rolik bar. O esasen şol Türkiýe döwletinden gelýän tirmaşylyň şoförler goýupdy. Ene akanak da çukanak. O nämen logistikasy? Nädip bolar ýük gatnaçy? Bolýa, şular asfaltlady diýeli, ýük gatnady diýeli. Ene şo ýükü Türkmenistany düşürdi diýeli. Satjak bolýa diýeli. Kim alar ony? İlatda iş barmy? Gazanç eder ýaly. Döwlet öpçün etdimi? İş yerlerini ya orullarını. Ya mümkinçilik töretdimi adamdan öz gazan özü harçlar ýaly? Ýok. Demek iş bolmasa gazanjam ýok. Gazanç bolmasa pul ýok. Pul bolmasa sen haryd getirdi gömäý Türkmenistan. Kim aljak ony? Mümkinçiligi bolmasa adamdan. $50, $150 aylyk bilen sen haýsy bir haryd aljak. Geldi däne Türkmenistan. Demek bilen ýalan. Logistikasy ýalan, düýbi ýalan. Ýöne muň pul näýem iýdiler. Ol emme şu Gurban bolan şu dogmasy ol vice-premierka altı taraplyň emme uğurlu avtoban gurýasy. Hani daha şowda çarjywy gurulan avtobanlar. Hani bir saňyrlap duran bir Balkana barmaly ýollar. Ýok. Demek bilen logistikasy ýalan. Enne şu taýda men Birleşen Milletler Guramasyna donanyp gelmekçi bolýar. Oň öne baş sekretary Antonio Guterres. Näme ol bilenakmy Türkmenistan nähil rejimiň höküm sürýänini? Näme ol görenakmy Türkmenistanyň deň ýartyndan gowus ila tany ýurdun daşynda talawançylyk edip berenini? Näme ol görenakmy atalogluň bir kanyň wezipäni elap oturany? Näme ol bilenakmy geçen 34 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň türmeleriniň iň pesinde 50.000 beýguna adamyň öldürilenligi? Näme ol bilenakmy 3 ýyl pandemiýada näçe miň adam öldü? Ýöne şolaryň birini de bizde pandemiýa bar diýip aýdylmady. Näme ol görenakmy şu Krasnovod'a gelipdirdi. Şonun biraz ýokarak ýöresi katerli diýen, masyly diýen bazarda. Esengula barsyn, Gyzyletrege barsyn, Nebitdagy, Gumdagy, Gazanjyga ta gidip bersin. Ta ýema barýança gerek bolsa. Türkmenawat diýdi, men çärjek diýip tutýan. Çärjek üçin daş töweregine görenakmy halkyň gözgüýini, durmuşyny we ýagdaýyny. Ya habary ýokmy? Bar. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklarynyň serenjam berici guramasy ýyllar boýy 10 ýyllyklar boýy Türkmenistany tanqid edip şu türmelerin ýagdaýyny, ilatyň ýagdaýyny, hak hukuky barada aýdyp gelýär. Näme on golasynaky bir bölümi bilýärdi, baş sekreter bilenakmy, bir habarmy? O näme gelip ol Gurban bolan gutlan bolýa, mübarekler bolýa, eýtdiň de beýtdiň, berekellä. Bu näme alamaty? Olam gelip aeroportdan düşüp düşmäke bir haramzadaly. Bizinkiler näme diýeli? Şu portredi nasıl goýýaly, Guterres'in. Ene. Muny peýgamber derejesine dört gölep götürjek bolýarlar da, ene geldiň sen bir hemme zadymy berekella diýip aýtdy ýani. Ana. Ene şol yurtdaşlar men diýen zadym şol Orslar dwaýny standart diýdi. Bir 200'li siyaset ya da bir 200'li haramzadalyk taky türkmençiler baýsa. İki tarapam haramzadalyk. Bizim Türkmenistanyň oturan bir kanun terörist topar bolbar. Bu dünýäde insanyň hak hukugyny goramaly we berja etmeli, şoňa gözegçilik etmeli, goraman baş sekreter gelýär, şu zatlara göz ýumýanmaly, onu biz näme diýip atlandyrmaly buny? Ýa-şu ýagdaý. Ha? Ene şonuň üçin şunkun dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň hiç bir hili awry ýok. Hiç bir hili. Mundan 20 ýyl
30 ýyl öňkü Birleşen Milletler Guramasy ýok, ýurtdaşlar. Ýatdan çykaryň şol, unudun. Şo gapylarda mesele çözülýän bolsa, şo gapylarda 7-8 ýyllap iň beýik tribunalaryna çykyş edip gaýtdym. Nämen bitirdiler, nämen başardylar. Nämen ýola goýdular. Haýsy insan hukugyny şolar ýakasyndan tutup niýazdy, näme gurban bollan soradylar. Bolanakmy? Men näme ol boş gurama çaý suçmak edeyim. Şoň üçin men aran kesdim. O bilenem amnestisy bilenem, beýlekisi bilenem. Sebäp mesele çözülenok. O halkymyzyň pikir edýär, ay ine şol harkary gurum bolar, ine güýçli gurum bolar, şola bize seredäýmese näme-de. Hiç kim bize seretmeýär. Hana senin aglyňyzda kyn kakyp, ine gelmişekleri ýdirip oty. Ine iki san atal ogul. Hawa. Şeňmi? Ine bolýan zatlar şeýle ýurtdaşlar. Bir näçe milyon dollar harç edildi. Inni sen şu bolgusu konferensiýa şunça pul harç edip, ol 32 döwletiň milletini ýydirip, içirip, doýurup, ýani sowgatly ýydyň ogurutmaňdan, sen bar gitdi. Hana öz regionuňdaky beýleki 4 sany döwlet bilen Gazakystan, Kyrgyzstan, Özbegistan, Täjikistan bilen bir üstoluň başyna oturundy. Regionyň su problemasyny çözüp. Amderýa gurap barýar. Ekin meydanlar gurak gitti. Aral çöküp barýar. Kaspy deňzi gurap barýar. Ey gel sen şu zatları görmän tarhan nökörlük edýänmi? Olam halkyň hasabyna, garyp halkyň hasabyna, käşe baý halk bolsadyk. Baýlygymyz bar ýöne bize ýetsel. Ene? Hana iýje günni bir Guran transformatorlaryňyz partlap oty, tow götürmän. Adamlaryň hala dinli işlänler. Isrip bolan haritlaň iýmitleň sany sajagy ýok. Ozalama bir garny doktor biziň halkymyz. Sen şoňa karşı olarça ýüllerçe milyon dollary. Ha? Ýurtda yetim ýesir azmy? Sen abadada ýaşajak bolsaň, aşagyl mesligini. Akit şolar 3 aýlap goýdymdy. Ýaşadyrlar. Näçedan atel bar. Pöwrizidakine yaptın sen. Çağalyň elinden al. Öz mülküňe wurdun. Şeňmi? Gurbanly. Ine seni de oturun etmişler. Mınam ine çöke düşen halkın gözünün önünde ine edebilişim şu diýip otur. Görün yurttaşlar. Şundan sonra da siz şu zatları, şu cenayetlere tabin bolýan bolsaň, boyun bolýan bolsaňyz onu gözüňizi ýannak bilen süpürüň diýip aýdyp bolýan. Men başgaça meseleň çözüldüğünü göremem. Ine şol sizin dawaňyz, sizin maňlaý deriňiziň tölenen pulluk, hazinadan ogurlan pulluk hatany olar şagal meslegini öz ýa-ni bir kanun hakimiyetini berkitmekçi bolýar ine Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Görersen ta oýun öňümizde bu garaşy berin. Bu mesele boýunça şonu aýdaýyn diýdim. Inne ýurtdaşlar halkara mesele geçdik. Donald Trump'ı bilýäňiz, tanýaňyz, hemmäňiz tanarçy wagtdan boldy. Şol 24 sagatdan 100 güne çelli wagt berdi soňky iň soňky beren, soňky öň ýanyna diýen beren Putin'e 50 gün wagt berýän şol 3-nji sentýabra çelli hem şonu bir ýyl edip Ukraina bilen şertlama baglaşmalydy. Ne o son görse Putin onu asla askerine etmek niyetim yok. Şoň üçin onu aýyrdy da 50 günden inni 29-na geçen aýyň aýtdy 10 gün wagt berýänli. Mene şu 10 gün wagtym bugün aýyň 5-i bolsa aýyň 8-ine dolýan. Şu diýäni sözüni göwertmek üçin Donald Trump görkezme beripdir. Yerasy ýa harby suwgamiler bar. Suwasy, yerasy diýen başlyk. Suwasy harby gamiler bar. Atom ýa ýadro ýaragyny göterýän. Gaty uly zat olar. Şolaryň ikisini ugradypdyr. Şu Orusýada goraýrak ýerde ýerleşdirme. Elbetde olar nerede ýerleşýän hiç kim aýdanak, olam aýdanak bilen bilemdik ýöne.
Şol çıkıpdırlar barmaly ýerine baryp eýýän taýýar. Şol iksan kireyse. Hawa. İksem ýanky ýadro ýaragyny göterýär. Indi Orsiýet şol aýyň 8-inde şunu berja ýetmese, bilemzak Donald Trump näme etjek diýilen ýaly çatlamalar gatykan dürli tarapdan dürli terde berilýär. Indi şol Putin'im ay gelsen hani yemen näme bi? Basta Medvedev o hayvatat ol önkü Putin üçin 4 ýyllap kürsüni saklap beren o kelte boýly ýer bitýär bolýar. Ol hayvatat ýa aýdyşlaryna görä içgini gatygy görýän adam o içgini gymyllanak diýerlerdi. Ene şol hayvatat ýa ay Amerika sen kim Donald Trump ene bizde şuňaly ýadro ýaragy we knopkan basarys bol Amerikanyň Angliýanyň garp bolýa ýerem çökýär diýen ýaly. Ine şoňa jogap edip Donald Trump mana ikisany suwasy ýadro ýaragy göterýän kreselleri padlotkalary uratdy. Hani indi basýan bolsalar bassyn şolar. Basyp ýetişmäkä Orsiýedyň külüni sowurmazmy ol kreseller? Ana indi bolarmy bolmazmy diýilen soraw bar. Onuň bärde Donald Trump tanıyanlarım var. Belki diğerler yeme ustayda yankı bir neymiş bir Putin bilen aňyrda gürleşip mena hayvat atayın senem hawa diyen var şeydip halkara guramalary ya döwletleri yankı köşeşdireli bolmasa da soň ödara oňşor diyen ýaly bulan ýeňsede edilýän oýuny bolmagy da mümkin aýdylýan pikirler bar. Olama aýtmak gerek. Ýani bir orsaýsa suhoy haýwat ýa-da gowur haýwat atan bolaly birek sen alalaşan bol menem radylaşan bol wagt geçer bar ondan sanksiýalara maýrar ýene-de dost bolar diýär. Ýönem bir pikir bar şu ýanky Amerika o Ýemani Orsiýedy Hytaýyň zonasyndan täsirini çykarjak bolýar. Ýanky we Hytaý bolsa Orsiýede Amerikan ýanky zonasyndan ýa-da täsirini çykarjak bolýar. İkisany iň uly döwletler bular. Indi Orsiýede näde paýlaşaklaryny bilen aklar. Eger häzir Donald Trump Amerika bilen gürleşip bilse, onu Orsiýede çökerýär bular. Dünýäde ikisany hegemon, o dünýäni täzeden paýlaşýarlar, onuň dünýäde täze düzgün tertip hereket etmeli. Indi olukysy üçin Orsiýede maýda mene ýadro ýaragym bar, men bilen bir Rusga tiýişdadam etmersini diýen ýaly o haýwatat ýa Amerika. On gapdalyndan indi bizim musulman döwletlerimiz barda. Şaýlar indi Eýran bilen olay diye menne bunu olmasa erti ýadro ýarany çykaran. Ondan gürleşer siz bilen ters oturup dogry gürleşer diýen ýaly. Bärde bolsa ýa mene doly Ýewropada iň köp goşully we dünýä talabyna laýyk ýaragly döwlet Türkiýe bar. NATO ýaran birinciden, ikinciden Türkiýe döwletleriniň öňde barjysy. Erdoğan'ın şu siyaset alıp bari olayda o nahil bizsiz dünyanın paylaşsa başarmarsınız menem bar bärde ne on gaptarına Azerbaycan nur hani Kazakistan yığı katmaşıp başladı o beyleki devletler var bir Türkmenistan Doğanım diyen var ýeň sesinden pişawur ya da Erdoğan ya Türkiýe o galany o Türk birligi ya Turan birligini ymtylýarlar. Onu aýtmak gerek. Diýmek, esasy oýunçylar şumaha Amerika, Hytaý, Orsiýet, Eýran, Türkiýe. Şular 5 tany dünýäde alyp barjy döwlet bolýar. Hindistan milleti boýunça ýadro ýaragy bolsun, onu hasaba alanaklar. Emma şu 5 döwlet öz gepini gögerçek bolup bular ýanky harby taýýarlansyn güýçlendirýärler. Indi göreli aýyň 8-de näme bolýar? Onuň soňa görä men size habar ýetiren ýurtdaşlar. Bolýa wagtyňyz kän alyp oturmaýyn, o galan görüňiz soňra täzelikle gelenini size ýetiren.
Sag bolun, saglykda görüşelim.